Ukrainanyň Donetsk şäherinde ortiýet parad aktivistleri protestçileriň region administrasiýa jaýyny eýlemeginiň dowamında ýöriş geçirdiler. Protestçiler Ukrainanyň günbatara ýykyn edýän häkimetlerinden gararsyz bolmak isleýänligini aýdyp, gararsyz Donetsk Halk Respublikasyny eglan etdiler. Ukraina hökümeti Ors dilli ýylatly regionda separatistlere we jinaýatçylary garşy çäre görüljegini eglan etdi. Pakistanyň paýtagty Islamabadyň daşynda bolan bomba partlamasy zerarly adanan 25 adam wepat boldy we onlar çadam yaralandy. Ýerden bolan bu partlama gögönüň bazaryna zarba urdy. Pakistanyň Taliban söwüşçileri bu hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldylar. Kabulda Awganistanyň Azat Saýlawlar Fondy 5 aprelde bolan prezidentlik saýlawlaryndaky galplyklar we niýatsazlyklar bilen bagly 11.000 sany şikayetin hasaba alynanlygyny aýtdy. Özüni gararsyz we bitarap gurama diýip atlandyran bu fond öz hasabatyny saýlawlar boýunça şikayetlere garayan gararsyz komissiýa uğratjagyny habar berdi. Agdalan bu komissiýa bolsa 3000den gowrak şikayeti hasaba alynlygyny we ören köp sanly galplyklara ýol berilen bolmagynyň ähtimallygyny bellädi. Ermenistanda Yerevanly aktivistler hökümeti Konstitusiýon suwudyň ýakynda çykaran kararyna hormat goýmaga çağırdylar. Kararda gapmagarçylykly pensiyon reformanyň konstitusiýa ters gelýänligi aýdyldy. Mali ministrligiň resmiýetleri protestçiler bilen duşma üçin çykman soň käbir demonstrantlar paýtagtyň köçelerini böwetlediler. Pensiyon reformanyň garşydaşlary onuň zähmetkeşlere ýeterlik derejede pensiýa öpçünçiligini kepillendirmeýänligini aýdýarlar. Kırgızstanda ýurdun howpsuzlyk güýçleriniň käbir agzalarynyň tarapdarlary Bişkekde protest geçirýärler. Alfatly ýöreteleşdirilen güýçleriň agzalary 2010-njy ýylyň aprel aýynda prezident Kurmanbek Bakiýewiň häkimet başyndan çetleşdirilmegine getiren parahatçylykly protestleriň dowamında ýüze çykan helakçylykly çaknyşyklar bilen baglylykda suwd edilýärler. Protestçiler suwudyň ören uzaga çekenligini we günälenýän ofitserleriň hukuklarynyň depelenýänligini aýdýarlar. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.